Bal bağlamayın, ay bağlamayın. Vaksudatlar da gelin ettireyim elles. Öğlenen sonra yine men başıma da sen. Ben ne bir başımdan savullup gelin alıp verdim. Nereden? Hani saçını dediler. O ne saçın alıp kattır. Engele sak. Ayu, dinduk mu sana diyen? Ne oğlum? Bir ovet, bir alın açarlan. Ne mi alın da açanak? Yok ben aydıp durmalım. Şimdi sabriyonu olmalı sen. İnne. Akıllısın ödün. Balımsın ödün sen. Hani Mehmet ağaççıldan yalvar. Ece, şekeril koyayın şudatlar gayrat et. Urleme! Urdurma bana ödünü. Sabrım yonu olliydin ağadım. Sabrım yonu de, sabır yonu. Bak, iyidine. Giytin mi kovşunu? Oo giydim. Var sağıman gittik gel. Atağını çeker, bırrrr. Ece ben var. Şekeril hem tamam sabrım yonu olma ruhsettere nokta. Dağıttı. Yedi valla yedi. Hani gelin nerede? Yatır. Ne için gelinler alın ya? Çay suğuna zadını seridilmeyecek olsa. Yok, baktiyatan. Kulağın sallap. Ömür bana iş söyle. Anlatman doğru başaran yok. Ben nerim oynak kalın. Ya bakarak. Saçımı. Ay. Ne ama? Pisiyken. Nerede? Var gelen zat bakça. Sunsun iyidine sirak getirdi. Ay ballata. Var canavar. Eyan yanı yatan reyan. Bana bu da azar verme. Kaçınmaz yani. Ne hemen kapısı? Ayağın göçmedik mi? Eyyem komşular gelen. Ya kutlamak gerek gel. Vay bil kalmadı. Bak canavarım gidesi gelen noktası gelinin yani. Ay. Hani. Nerede? Bazı yanında korkunuz özünüzden ıllakan artıp kalan. Sıpırkağın sen nereden çıktın mı? Komşu. Kovmadım. Tədəyə uçubsun neydiler? Sağ ol. Sen nereden açtın ya? Anan vardım yan aşağıda. Eşitmek gerek gələr. Sen ovada öğrenmezsin, aşağıda öğrensin. Aşağıda vardım o odaklarım aytdı. Tədəyə uçubsun görürlər. Ay. Ağay o nere var ya? Ay. Bala ovadakilerden eğer olmaz. Bunlardan sıp olmaz. Nefibet sığı tədəyim. Söyle olsun. nere var ya? Harasaçılık mı geç böyle otur. Bu kapını mı yapıp? Valla düğün vararsın geç şeylek. Ömrüme yaktın mı? Nereden çıktın? Of. Ne? Çay iç. Kəsəzat yok mu? Gözün körmü sabıryan olduk. Bakal var. Ay, kaçanı ner bakarlı çen oldunuz. Urlamada çayını iç. Ne? Bolyalı be. Özüm ot çöplü, limonlu çay. İçeceğine. Bu senin... Ay böyle aytmayın. Böyle çayını iç. Ay. Bu ne çay dadı özün demlep ben. Gelinim yok mu? Kim diye gelinim yok. Bana gelinim. Nerede? İşe gitti. İşe gitti. Tuvalım oğlum misleye kıydım. Bu gelime misleye kıydım da anne kıydım da öyle. Kıydım diye ne zaten söyleni. So işe güllene kim zaten. Güllene. Tuvalama oğlum işe gelinime işe nasıl ocağından yanırlar ha. Dayıdacan, ördün mü sağıman? Bu kim mi? Ha? Ne melağı? O gelinimin yanına gelen malayını. Bu gelinime me istemenim. Ay çıkaras diyendir. Komşulan bir yerdir. Şəhərli de savriyonu komşulan bir yerdir. Çayını çıkı. Şəhərli olsan onun öyünde de yaşadı veriyor mu? Yok ay diye ben öyle yaşatmasın. Ne çayını iç. Ne al kıymet çayını isten. Ne toplu çöplü çay iç. Derman mı iç. Dayıdacan, deneme çayını içiver. Meneme anlayacağın için figura taklayınıydım.
Gowmaja. Oydım. Pulumy alyp gaýtdym. Bu işdenem çykdym. Böyle. Eýdim, öýde pul ýok golyny alyp gitdiňmi sen bar pul ýanynda-my? Hawa, bar. Ýygnan pulumam ýanymda şu wagt. Häzir awtobusa minip öýe barýan eje. Agay, wagtynda çaljak gel. Çaljak min bakymjak awtobusa. Ýitiräýme pullar. Çalp gel öýe. Barýa. Oğam, Alo Ravşun. hayram oğam. Gogo şükür gowmagyň. Oğam. Oğam. Neme bir maslahat batdy. Yatyna o. Atahanym mady. Atan. Bol ama barya. Balya. Näme diýär? Gelýär. Salam aleyküm. Oğam, Atakan oğam, bayram oğam. Näme ýatyrdyňmy entegem? Ey hava biraz get. Hani iýstidiň, rahat diýdiň, işe gitmediň bugün. Ey ol bolmada. Bolmady diýip haçan açyl ýatjak bereýdi. Haçan meňdejek bize? Ha? Neme agam, men ölmem iş gördüm bu. Yo, teň iş göreniň gerek. Gel bayram, iş muňa ödüň görme. Ödi gözletin işi. Ödi tapsyn, ödi işletin. Haçan açyl biz muňa iýjek zadyny agdyna getirip durmaly. Ha? Hey körpämizde neme de o. Körpe bolanda da durmuşa düşünmek gerek. Sen şu günden başlayan ödüň iş tapýan ha. Onunla mara bayramda menden amaran pulun var bilýärmi? Şon çaltyrak getirip berjek bolsana bu men sagrymy toplaşsa sana tarapla. İş gördüm. Gayraty Ravşun. Bayram. Giňrek bol. Bayram görsene. Awarlasa. Ağa ola işine daýsyň. Ütkemesin garaşlar. Bir biýgände pikir bilen. Goý ýaşarsyn çyn ýürekden şükür bilen. Öwütmesin şemal ýa, durnukly zat gymmatlydyr. Göwün nury jemal ýa. Göwün görmek kymmatlydyr. Zerzynatyň eliň kiri. Hak baýlany, abray, iman. Badyran oňat ýeri. Ýamana da ýaman näme. Sabrın son sap altındır. Fäklik gelir oğul ahir. Ve yasamalık. Boş yalkımdır. Ağlanma uğradan bahir. Madel taraby. Hawada ne ya? Başka nomerde oymanlaryň. Näde tap? Agay. Nomerde goýaýmal kenin kaçlygyň bererdin da. Indi sen tapgançan puluňa degmen bolýarmy? Bolýar. Ya. Aýdyna gelerim kaçlygyny ýitirenni bil. Garaşyp göräýän. Ayna edýän işimi de garaşaýar. Hawada näde kene? Nesibeňde bolsa görüşürüz. Hökman beren kaçlygyň bolýarmy? Beýdim, gördüňmi sen? Howlukman, gözle howlukmanjyk. Eje şu wagt ýörüýde bir astanowkada düşüp awtobusy görüp çykdym. Awtobusda ýok, hiç ilýadaydy. Yo sen men diňle, sen oturup awtobusa garaşaňda oturulýan ýerleri bir gör, gowjetden şu tarapda zatda gaçyran bolaymy? Şu wagt ýörek gelmem şu ýanky goýan astanowkamada. Dur-bir eje. Berde de ýok. Wahyrydım, bolýarydım. Gowunyň pese tutma, bir ýagşy dilegde bol, taparsın. Bir gören eden bir esten adam bolsa şu taýlarda tapylar ahyry. Ay eje bar gadananca çöp ýygnan pulum da.
Beýdime gyýdym, beýdime. Gel bir zady bolar, nesip bolsa. Nesibeň bolsa nesibeňden çykar gyýdym. Gel sen öýe gel. Bol çarçak gel öýe. Bolýaje. Dowr diýär. Häzir awtobusum. Geldim, barýar. Rawşan gowmy? Hova. Näetdiň? Gördüňmi iş? Awa diýän işim gork gaýtdym bolyn. Neme kennaram adam alypdyr uje. Dinlejigim, gatam barma welin maraçyl. Aradaky pul bar amaňa şuma sroşny gerek de hökmem. Sroşny gerekmi? Gaty gerek bolan soň toraýanmy? Maňa şuma bir yerlerden bolsa-da bar, amaňa şo pul tap ber, men ondan birden eger gerek bolsa, saňa soň tap ber aýan ýene. Bolýa, many öýe urgelin. Sen öýdemiňmi? Awa öýde. Bolýa bolsaň barýan adyr men. Bolýa. Haçan adam boljak garay, haçan öýdüň gorp basajak gaby. Öz agalam men bilen alybergili urlaşýar. Biziň maşgalamyzda 3 oglan körpedimi. Bu jaýam ene tamyza galan ýekeje ýadygarlyk zatymyz. Ya şunu goýlar wamka. Men bärini satyp bilmeýän. Men onuň pulunu etip bermeli. Nanna sen suratyň görýänem. Ýylgyrsyňy, gözüňi suratyň görýänem. Bar настроением açylýar. Ýöne, kim sen? Näme sen? Ýerde sen? Näme-de, ýöne sen gynanma diňe ýylgyr. Puluňy sowama arkaýyn. İkinciden hem bilýärmi, meňem kyn gündem geçer gider ömürlük däl. Gowundyňam gadyryny ölmeli. Olam ömürlük zat däl. Şoň üçin azatçyk wagt galdy. Men özümi agalamada hemme kişäde nämeler başarýanym görkezýär. Ýani sen ýaşy dilegde bol. Bolýarmy? Bolýar. Aga. Düşünemek näme tasaýan? Otur. Oturun ýerinde. Awaje. Gyýdym, sana aýtdyma, telefona ýan guruluşdy ga gyýdym, jan gyýdym. Ece, ýa aýtdym ha, bar iş urunja pulum da. Nem işdenem çykdym. Jan gyýdym, nesibeňde bolsa geler. Kim bilýär, bir insaply adam bolsa, içinde bir insap bar bolsa getirer nesip bol. Ýogsa da o kaşlyogunda bir nomeryň kartda bardymy? Yok Ece, kart nomer zat yok ýöne bir pulum bilen ýekeje suratçym hadi geçije. Wahy gyýdym. Nomeryň bir goýaýman, gyýdym. Bir o şeýdip bir zat etip goýýarlar ha, edäýmeli şonynam gyýdym. Bolýa gyýdym, gynanma. Nesip bolsa eliňden kär gelipdi gyýdym. İşlersiň, güýçlersiň alarsyň, menem kömek ederim gyýdym. Hiç gynanma. Nesibeňde bolsa da çykar gyýdym. Dowru diýen Ece. Belki bolar nesip bolsa. Nesip bolsa. Tähwidi wadyr. Näetdiň Rawşan? Tap bildiň puly? Ay, pulun bir zat bolarlar. Olyn gatyrsan ýaňymy? Howluk muzyrak bolmasa. Aýtmarna sana dogrymy? Howlugym soň aýtdym. Pulmy? Awa, puluňy taýyn. Menem birden kardalymna. Ine. Taňar ýalkan köp. Me bayram. Yo maňa tek gerek, maňa sabırlı yok. Al bayram senem. Zerur bolar ödüm. Al bayram. Taňar ýalkan. Al. Bolýa, iş ýagdaýyna mertir özüm bir zat ederni. Indi kimden kardalyň bu edek? Yok, kardalykdan däl, ýöne dostlarynyň birine haýyş etdim. Ertebirün berjek, işe giren wadymy. Sen haçan açely, sakallan alyp murta elmejek. Haçan özüň bir işe başlap, öz puluňy özüň gazanyp başlajak sen. Atakan, Tamam. amcam biz ýöräýdi. Ýür. Bolýa bayram, taňar ýalkan köp. Hany bolýa iýsiňleri? Sag bolan, taňar ýalkan. Gerek bolsa soraýyn diýenim. Yok, indi soramajak bolarmy? Atakan, Hı? yoksa da jigimden çyksa ýapay.
Benim kötüydüm öyleyler ödeyemem. Cigime dedim ne olur biliyor musun? Şondan biraz kömek etsek kuda. Bana kim kömek etti? Sana kim kömek etti? Sen kömek ettin bana. Ay. Ondan sonra sen öz durmuşuma başladın, öz yoruma başladın, öz uğrunu taptın, işini taptın, doğru mu? Muha haçanan şöyle bir kömek etmeli. Bilmem adıma bak, tanışın artık. Özün o bu gelsin de.